Hamala çağala geçmejek ýaly. Çağalygyň kenaryna kän durdum. Bu dünýe duruşuny sowally maňa. Şo sowallaň jogabyna näme berdim? Ol şeýle kenardy. Beýik kenardy. Alkymyny sora adaty bardy. Aňartynda bolsa başga bir beýik, başga bir giň kenar uzap gidýärdi. Ol şeýle bir uzak, şeýle çoň eken. Ol şeýle bir beýik, şeýle giň eken. Çeker şatlygyny diňe göteren, gaýgysynam diňe göteren çeker. Şo kenara gelip oý edip ýörün. Ýygnap ýeňil, agyr soraglan baryn. Nebir o kenarda jogap tapdym men. Nebir bu kenarda jogap tapýaryn.